Assalamu alaikum mehriban Türkmen halkymyz. Yurt içindäki we yurt daşyndaky türkmenlere seslenýän esasan hem dinleýijiler bizi haçana deňiş dinläp berjeksizler. Süýjü gepden doýma ýok, samança güýji ýok. Herekede bereket diýipdirler de onlar biraz herekede deliň. Yer gazmasaň suw çykmaz. Birazjyk zähmet çekmeli. Unutmaň şu Türkmenistan diňe bize gerek gäle, hemmeňize gerek bir pikret görüň. Toşuny dogduk diýip diýipdirler, şu watan hemmemize de degişler şol Türkmenistan. Sen bay bol, sen garip bol, sen kim bolsaň öz watanyň, öz topragyň gerek hemmeňize de. Ölüňde jaýlanaryň ýaly bir watanyň gerek. Hemme zady biziň boynumyza atyp oturmaly. Däldir, şular çykyş eder, şular göreşer, şular ýeňer. O bizim şolara goşulyp barar diýip. Oşo Gurban Uly Berdimuhammedow ýüzlenýän. Gurban Uly Berdimuhammedow ýurt daşyndaky okuyan, işleýän, ýaşaýan ähli türkmenler sen basym nesip bolsa ýok eder. İnşallah Allah ýol bersin. Sen Türkmenistandaklara migrenýä, sen daşa ýurtdaky türkmenlere migrenýä, seni hiç kim gowuranok. Arkadagym diýen şoňa atyp öldür. Owa. Sen hemme kişi migrenýä. Nesip bolsa sen wara tohum bilen ýok eder inşallah Allah ýol berip dursa. Diňe mehriban türkmen halkymyz guş ganatsız bolmaz, adam umysyz diýär. Herekede bereket diýipdirler. Agdy bir Taňry bir, agdy alany gaňry bir diýipdirler. Wagt geldi dogurlar. Indi biziň elimizde hemme zat. Hiç gorku oturmaň, etjek iş bolmaz. Biziň jany aljak diňe Allah'dır. Biz o ýaradan o eňlep Hudaý saýlap berip oturmaň. Gul bolmaýyn diýipdirler. Nesip bolsa inşallah Allah ýol berse, onuň ýalakalary, onu gorap beren ol minister bol, kim bol, hemmesini bile burçukuru tükürüp gömers nesip bolsa. Şonuň üçin mehriban doganlar, bizi dinläp otururlar. Gaýrat ediň, sizden birazjyk hereket etjek boluň, hemme zady biziň üstümize atyp oturmaň.